Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda we baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýar. Gepleşmenin başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namaty bilen tanışdyrýar. Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny, raýatlaryň saglygynyň gorunma hakyndaky Türkmenistanyň kanuny ýerine ýetirmek, ilatyň saglygyny berkitmek hem ýokunç keserliň öňüne almak boýunça geçirilýän işleri hasam güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Saglyk uruş we derman senagat ministrläriniň baş dermanhana birleşigine virusa garşy derman ferişleriniň zerur ulanmaşyny satyn almak barada Russiýa Federasiýasynyň derman ferişlerini önerji kärhanlar bilen şertnamalary belinen tertipde baglaşmagy ygtyýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Ýaponiýanyň imperatory Narihito hem Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe Ýaponiýanyň günorta tewtine bolup geçen giň garmly suwjoşgyny hem süýşgünler netijesinde köp sanly adam pidalary şikayet etmeleri hemde ulama şörli weýrançylyklar derarly gynanç hatlaryny berdi. Döwlet başçylыgy ýurdumyň halkynyň hem hökümetiniň şerede hut öz adyndan şu agyr pursatda Gurban Morondoň dogan garnaşlary hem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny hem medet berji sözlerini ejer çekenlere bolsa tez wagtda sagalmaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Gepleşmede dowam edýäs. Koronawirusyň täze görnüşiniň pandemiýasynyň dowam etmegi hem halkary birleşik tarapyndan bu global ähmiýetli gökme garşy görüşmek boýunça durmuşa geçirilýän toplumlaryň şäherler bilen baglykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi metbuat üçin maglumat ýaratdy. Metbuat üçin ýaradylan maglumatda serket, gümrük, migrasiýa, sanitar epidemiologiýa gödäwçiligine goşmak bilen bu ýokunjyň ýurdumyň çäklaryna ýaýramagynyň öňüne almak üçin geçirilen şäherler barada habar berilýär. Şeýle-de ilata muztuz esasy adamyň immunitetiniň berkitilmegine ýardam edýän esasy lukmançylyk serişleri bilen iýdigderli üçünçiligiň ulgamy guraly diýip metbuat üçin habarda belenilýär. Şunuň bilen birlikde Türkmenistan pandemiýa howpuna garşy güreşde dünýä birleşiginiň tagalalarynyň utgaşdyrmagyna gönükdirilen halkara hyzmatdaşlygyny ösdürýär. Daşary işler ministrläriniň metbuat gullugy hormatly prezident bada Gurbanguly Berdimuhammedowyň COVID-19 boýunça halkara duşuklaryny işiň gatnaşýanyny bellemek bilen türkmen lideriniň Alim Lukmanyň halkara geňeşini döretmek boýunça başlangyjy öňe sürenigini ýatlatdy. Şuýlyň maý aýyna Türkmenistanyň ýeti ýokunç keserlerine garşy taýýarlygyny hem desen şäherlerden görünmegini üpçün etmegiň milli meýilnamaty kabul edildi. 3-nji iýulda Türkmenistanyň koronavirus pandemiýasyna garşy durmak boýunça desen durmuş ykdysady şäherleriň meýilnamasyny tasdiqlandy. Şeýle-de metbuat üçin ýaýradylan habarda häzirki wagtda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň idaralary bilen birlikde COVID-19 ýokunjyna garşy görüşmek boýunça ýurdumyz tarapyndan durmuşa geçirilýän şäherleriň insan perwerlik uğruny gurşap alýan 3-nji milli meýilnamanyň işlenip taýýarlanmagyna girişen barada edilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrläriniň ýaýradan habarynda şu ýylyň 4-nji iýulynda dünýäniň 32 ýurdundan 239 alymyň bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň baş direktorynyň adyna ýollan açyk ýüzlenmesen şeýle wakalaryň biri bolanyny belenilýär. Bu hatda alma barlygyň netijeler hakyndaky maglumatlary beýan edilip, ol koronawirusyň täze görnüşiniň howada uzak wagtyň dowamynda saklanmagy ukyply bolan 10 jok aerozol damjalary arkaly ýaýramak mümkinçilikleri tasdiqlaýanyny talýar. Şunuň bilen baglykda türkmen tarapynyň bu alma netijeleri gollaýany gaýdalýar. Şeýle-de türkmen lukmanlarynyň, ekologlarynyň, gidrometeorologiýa ulgamynyň hem beýleki almy uğurlarynyň hünärmenleriniň köp ýyllyk barlary adamyň saglygy üçin ziýanly maddalar, şortany wiruslaryň Merkezi Aziýanyň duýgury ekologik gorşagynda howa akymlary arkaly geçirilmäge ukyplydygyny tasdiqlaýanyny aýratyn bellemek zerurdur. Aral deňiziniň guramagy derarly ýüze çykan ekologik çökünlik dolagynda emele gelýän howa jisimleri aýratyn howply bolmak bilen olar aralyga tewtindäki hem oň çäginden arsaky tebigaty howa adamlaryň saglygyna düýüpli ýaramal täsirini ýetirýär. Uran Aral deňiziniň düýbünden aýratyn howply jisimleri göterýän tozanly duýda sırgynlar müňlerçe kilometrlere ýaýraýa hem adamyň ýaşaşy üçin çynlaky howp bolup durýar.
Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrliginiň metbuat gullugy bu meseleni çözmek boýunça ýurdumyzyň halkara derejesinde alyp barýan işlerini gysgaça beýan etdi. Hemem Türkmen tarapynyň pandemiýa garşy güreş boýunça köp taraply hyzmatdaşlygy, şol sany COVID-19 koronawirusynyň ýaýramagyna ekzagen faktlaryň täsirini has jikmejik öwrenmek meselelerini halkara hemem sivit derejesindäki köp taraply hyzmatdaşlygy dowam etmäge taýýarlygyny nykdy. Şu maksatlar bilen Türkmenistan ýakyn wagtda halkara hyzmatdaşlar bilen gazanylan täze görnüşdäki ýokunja garşy güreşde raýdaşlygyň potorlandyrmagyna gönükdirler. Alalaşyklary durmuşa geçirmeň çäklaryny geljekki iş ýüzündäki çäreleň ençemesini durmuşa geçirer. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne milli ykdysadyýetimiň ähli puduklary bilen barhatarda owetanagy toplumynyň hemme taraplaryny ösüşine möhüm ähmiýet berilýär. Gönnüň öňü hormatly prezidentiň tagalaty bilen pudugyň maddi enjamlaryň büniýady berkidilýär. Dünýäniň öňde barjy önüm öňürjileriniň kuwatly çeýnikalary ýygydarly satyn alynýar. Şolar wagtyň özünde daýhanlaryň hususy kärineçilen öňürjilikli zähmetleri ýokary derejeli şertler bilen üpçünedilýär. Soňky ýyllarda göýök bagçy önümleriniň yer almanyň önümçilik mönçerleriniň artyrylmagy ugruna maksatnamalaryny işler amala aşyrylýar. Muň öňde ýurdumyň ak bazarlaryny önüm bolçulugyny üçindirmegden bir hatarda pudugyň eksport mümkinçilikleriniň artyrylmagy şertlendirýär. Degişli obu hojalyk çeýnikalarynyň häzir işleýän kysymlarynyň kämilleşdirilmegi netijesinde ýokary öňürjilikli çeýnikalar döredildi. Şolar ýurdumyň ekrançylarynyň talaplaryna dogry laýyk gelýär hem şonuň bilen birlikde yerli toprak howa şertlerine uýgunlaşdyrylandyr. Ekrançylyk meýdanlaryna kärineçilen hem hususiýetçileň ihlasy zähmeti netijesinde ösürilip ýetişdirilýän hasylyň döwlete tapşyrmaly meçhurnyň artygy ýurdumyň ak bazarlaryna satylýar. Bu bolsa hojalykda işleýän daýhanlaryň girdijileriniň artmagy hem olaryň işe bolan höwüsiniň ýokarylmagy üçin edýär. Muň öňde arkada prezident bilen paýhasly ýol başlygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň üstünligi eýe bolýanynyň aýdyň subutnamasy. Halal zähmeti bilen döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan daýhanlar içerki bazarlarda tergök we meýwe önümleriniň bolçulugyny üçin Iň esasy bolsa hormatly prezident bilen birleşýärli başyna baran işine ihlas etmeliler, ony ilim esasy ösdürmeliler. Häzirki döwürde toprakdan bol hasyl öňürýän daýhanlar ýer suw ýokary hili tohumlary, mineral dökümler bilen üçindirýär. Göýök we bagça şeride meýwe önümleriniň yer almanyň her sebäpden toprak howa şertlerine laýyk gelýän görnüşleriniň ösdürip ýetişdirilmegi, olary aretenikanyň ýokary talaplaryna laýyk derejedäki ideýleň ýoly goýulmagy bol hasylyň baş şertini emele getirýär. Ýurdumyň telekeçleriniň owetanagy toplumynyň durly uğurlar boýunça işiňlik görkezýänliklerini bellemeli. Telekeçileň tagalary netijesinde ýurdumyň durly künjeklerine döredilýän daýhan hojalyklary ýerden bol hasyl almagyň häzirki zaman tejribesini hem usullaryny ilim esasy ösdürýärler. Şolar wagtyň özünde ýurdumyň içerki bazarlaryny ýylyň ähli pasynda ter göýök bagçy we meýwe önümleriniň bolçulugynyň üpçünedilmegi ugruna tagalaryny gaýarmaýan hususiýetçiler önümiň gaýtadan işenmeginde möhüm ähmiýet berýärler. Döwlet tarapyndan berilýän giň möçörli kömek gollarlardan netijeli peýdalanýan telekeçler önümi gaýtadan işleýän kärhanalar döredip, olaryň öňürjilikli işini ýola goýýarlar. Bu bolsa gaýtadan işlenen göýök bagçy we meýwe önümleriniň bolçulugyny üpçünetmek bilen bir hatarda täze iş orunlarynyň döredilmegini şertlendirýär. Ekologiýa taýdan arasy önümler ýokumly wagtda ýokary halkara ürünlerine dol laýyk gelýär. Häzirki zamanyň iň kämil enjamlary ornaşdyrylan kärhanalarda öňürleýän önümler ýokary hililigi hem ýokumlylygy bilen tapawdynýar. Muň öňde ýurdumyň sarpejleriniň isleglerini kanatlanmagy ýolunaky möhüm edim bolup durýar. Ýeri bilen aýtsak häzirki döwürde ýurdumyzda gaýtadan işleýän önümleri daşary ýurtlaryň bazarlarynda uly isleg bildirilýär. Muň öňde öňürleýän önümleň hil ekologiýa hem göze gelýärli wagtdaky ýokary halkara ürünlerine laýyk gelýänini äşgär edýär. Bu bolsa ýurdumyň köpügli sowda bazarlaryna ter göýök bagça şeride meýwe önümleriniň bol bolşy ýaly, beýleki göýök ekrançylyk hem meýweçilik önümleriniň bolçulugynyň üçinedilmegine de aýratyn ähmiýetlidir. Şunuň bilen baglykda o welatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň iýdigderli gowlanylmagy owu hojalygynyň ösmegine oňyn täsirini ýetirýär. Milli liderimiň ekrançylygyň zähmet hem durmuş şertlerini gowlandyrmak, ýürütülüşdirilýän döwür web çeýnikalary hem enjamlary satyn almak, daýhanlary ýokary hili tohum bilen üçinetmek önümçiligi alymyň öňde barjy gadananlaryny hem täze tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerini aýratyn üns berýändigini bellemeli. Bu bolsa ýurdumyzda ekologiýa taýdan arasy hem insan saglygy üçin ýaramly göýök bagça hem meýwe önümleriniň bolçulugynyň üpçünedilmegi ugruna durmuşa geçirilýän şäherleň oňyn netije berýändiginiň nowatdaky subutnamasy.
Gök bakçı önümlerinin bol yetişen ularını degişi urda işleyen kärhanlarda depkin yoqurlanýar. Netijede içerki bazarda uly isleglerleýän çygy malyň önürüşi artdyrylýar. Bu urda işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýoly goýan toplumlaryň biri Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy Parahat hususy kärhanasydyr. Iqtisadiýat üçin köp ogly käsete eýe bolmagynyň häzirki döwrüň möhüm şertidi noktamak bilen Mehriman ýakadamyz islendik işiň ýokary netijeleri beslenmeligini belleýär. Şunda da şäher ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öndürilmegi esasy urgultdyrýar. Şürülgäni baş maksat edilýän toplumlaryň biri Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasy. Bereketli toprağımızda öňürilýän almadyr armadyň, üzümdir erigiň gaýtadan işlenmegi netijesinde olaň şiiresini konsentratyny almak bu kärhananyň esasy ugurlanyň birine gürli. Önümleri içerki bazarda bolşy ýaly daşary ýurtlarda da istegiň barha artmagy olaň ýokary hilini tasdiqlaýar. Kärhanada şu günler türkmen toprağynyň bereketi bolan alma gaýtadan işlenýär. Çyg maly bolan almanyň eýem 550 tonnasy daýhanlardan satyn alınýar. Almalaryň daýhanlardan, telekeçlerden satyn almagy iki taraplaryň işiň netijesini ýokarlanýar. Gaýtadan işlenen almanyň 325 tonnasy taýýar edildi. Toplum almany mewsimde 3 tapgyrda kabul etdi. Jemi daýhanlardan alınan almanyň mukdary 450 tonnadan geçdi. Şu meçberdäki almanyň gaýtadan işlenmegi bilen 180 tonna 28-30 briksli alma şiire salynar. Bu önümün miwe içkilerini önürjüler tarapyndan ulissegi bilen alınmagy aýratyn belläliklidir. Häzirki wagtda Parahat hususy kärhanasyna taýýarlanýan alma şiiresini ýurdumynyň süýçköki önürjülerim satyn alýarlar. Ýakyn günlerde bu kärhana şetdarynam gaýtadan işläp başlar. Yerelen aýsak önümler ähli talaplara laýyk gelýän ýürüteni ýetlenen asetçi haltylary gaplanýar. Ol önümi 2 ýyl saklamaga mümkinçilik berýär. Ýakyn günlerde kärhanada pomidory gaýtadan işlemeklige de girişler. Hemişe gözlegde bolup, täze belentliklere gadam goýan kärhana işlerini döwrüň talabyna görä amala aşyrmak bilen degişli önümleriň bolşulugyny döredýär. Eksport bagatdaky mümkinçiliklerini artdyrýar. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe hormatly prezident bilen taýsy taýdanlary bilen ýurdumda durmuş ykdysaty öňsürmekde giň urumly işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa gurulyp ulanylmagy berilýän döwrewap önümçilik desgalaryny ýaşaýşy toplumlaryny aýdyň mysal getirmek bolar. Milli liderimiň öňde goýan wezipelerinden uralyp özümizde önürilýän guruluşyk önümleri bilen üpçün etmekde iş alyp barýan şeýle kärhanalaryň biri Köýtena tarapyndaky Köýtena kän müdirligidir. Ma'lum bolşaýarlyk häzirki wagtda ýurdumyzyň günnogar setini geljegi uly bolan baý çyg mal goruny özleşdirmeklige mümkinçilik berjek köp urly senagat merkezi döredilýär. Bu işde müdirligiň agzybir işçi hünärmenderiniň münasip goşundy bar. Kärhanada guruluşyk işler üçin wajyp ähmiýete eýe bolan guruluşyk çagallary, ýuwulan çägi we çäge garnysy ýaly madandel guruluşyk önümleri öňürilýär. Önümçilige ýygyderli täze kuwatly enjamlaryň ornaşdyrylmagy we ýük awtologlarynyň sanyny artdyrmagy bolsa, işleň hasam ilerlemegine itergi berýär. Kärhanada oturulan döwrewap tehnologik ulgamlary dolandyrmak we enjamlara erketmek indi baý tejribesi toplanyldy. Netijede zähmet söýür işgärleriň ýokary ihlasy bilen tehnikalaryň saz we bökdünşi işledilmegi gazanylyp gelinýär. Önümçilik üçin zerur bolan çyg mal gorunyň golaýda yerleşmegi bolsa, zähmet netijeligini hasam ýokarlandyrmaga şert döredýär. Müdirlikde ýokary sepketler gazanylmak bilen birlikde öňürilýän önümliň hil derejesiniň ýokary bolmagyny gazanmaklygam esasy üns merkezinde durýar. Tejribeli hünärmeniň ihlasy bilen önümçilikde çyg malyň gowuşmagyndan başlap taýýar önümiň çykyşyna çenli tutuş tehnologik işler dollugyna awtomatlaşdyrylan enjamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. İşleň şeýle kämil teslimatlaryň üstü bilen dolandyrylmak bolsa, öňürilýän önümliň ýokary tehnologik talaplara laýyk gelmegini öpçün edýär. Umuman müdirligiň agzybir işgärleri geçen döwrüň içinde 15.876.217 manatlyk harit önüm öňürmeginiň hötdüsinden geldiler. Ol bolsa mailnamanyň manat hasabyna 108.13 götürüm ýerine ýetirilendigini görkezýär. Bu bolsa anyp barlayan öňürjülükli zähmetiň barha üstünlüge beslenýändiginden habar berýär. Şeýle netijeli zähmetiň welaýaty we onuň çäginden daşary anyp barlayan guruluşyk gurnama işleriniň ilerlemegine münasip goşunt bolup durýanyny
bolýanlygyna aýdynlyk bilen göz ýetirip gelýän Köýtena kän müdürliginiň ruh bilen işi hünärmenleri zähmet tepkinlerini barha ýokurlandyrmak bilen berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüniň beýik ösüşlerine münasip goşuntylaryny goşmaga çalışýarlar. Olar şeýle amatly zähmet şertlerini döredip berýän, watanymyzyň gün saýyn kuwatlanmak uğruna ýygyderli aladalar edýän hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiň başçylygyny ýurdumyza ykdysadyň döwlete degişi däl ulgamyny ösürmekligide aýratyn ünserli. Bu orta önürleyen durly görüşli önümlüğün mukdarynyň has artdyrylmagyna, aýratyn hem azyk bolçylygynyň döredilmegine mümkinçilik berýär. Daşow welaýatyna da durly önümleri önürýän hususy kärhanalaryň ençemesi bar. Olarda Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyny önürleyen önümlüğün görnüşleriniň artdyrylmagy hemem hil derejetiniň ýokurlanmagy üçin uly tagalar edilýär. Daşow welaýatynyň telekeçileri ilaty ýokary kile adyk önümler bilen agtybarly üpçün etmeklige özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede bolsa akbazlarlarymyz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň häzirki günlerinde ekologiýa taýdan arasa halka el ýeterli bolan durly görnüşli adyk önümlerinden doly. Munyň özi ilatymyzyň toý saçaklarynyň bedegidir. Ýokary hile talaba laýyk adyk önümlerini öndürmekde welaýatyň görogly etrawyna hereket edýän senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ýyllarym hususy kärhanasy aýratyn tapawutlanýar. Kärhananyň hünärmenleri ilatyň ýokary hile çörek we süýji kökü önümleri bilen üpçün edilmegine özleriniň uly goşuntlaryny goşýarlar. Kärhanada öndürilen önümleriň ençemi görnüşleri bolup, olar ilat tarapyndan ýokary isse bilen alınýar. Ýyllarym hususy kärhanasy özüniň işe başlan günlerinden bäri ilat arasynda meşhurlygy eýi bolup gelýär. Önümleriň ýokary hili öndürilmegine kärhanada ornaşdyrylan daşar ýurt enjamlary doly mümkinçilik berýär. Bellenlen meýilnamalaryň has artygy bilen ýerine ýetirilmegi kärhananyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýokary görkezlere eýe bolýandygyndan habar berýär. Öndürilen ýokary hili önümler kärhanada işleýän her bir işçiniň işine ustaatlygynyň suwtnamasydyr. Olar özlerine belirleyen anamyň aňyr ýany bilen höttesinden gelip, kärhanada öndürilen ähli önümleriň ýokary isse münasip bolmagyny gazanma uğruna ahlasy zähmet çekýärler. Bu bolsa geljekde telekeçi hünärmenleriň zähmeti bilen öndürilen önümleriň görnüşleriniň we mukdarlarynyň has köpeljekdiginiň aýdyn suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyza 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp berilýän işlere münasip goşunt goşmak kärhananyň her bir işgäriniň baş maksadydyr. Şoň üçin olar Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyny üstünliklere beslenmegine, halkymyzyň mukaddes saçaklarynyň ýokary hili, azyk önümlerinden mydama doly bolmagyny goşuntlaryny goşup, ahlasy zähmet çekýärler. Kärhananyň agzy berişgärleri ýurdumyza netijeli işlemege giň mümkinçilikleri hemem şertler döredip beren hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hemem täze sepkitlere tarap önemli barýarlar. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna bagşlanyp gurulýan şäherler, maslahatlar şany tenelen dawarlar bilen goşýar. Bu şäherler hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt bähwetli işlerine öz borçly hoşallygy gurulýar. Magtumula adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň biologiýa fakultetiniň talipleri okuw tejribeliklerini professor Molumyň ýolaşçylygyna, nazariýetde alan bilimlerini tejribeniň üstü bilen çuňury öldürýärler. Türkmen Owa Hojalygy Üniversitetiniň veterinar lukmançylyk fakultetiniň halypy molumlarynyň ýolaşçylygyna talip ýaşlar okuw tejribe tapaklaryny alan nazary bilimlerini berkitmek maksady bilen Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna ýerleşýän 6-nji guşçuluk toplumynda bollar. Türkmenistanyň Injiner Texniki we Uly Kommunikasiýalary Institutynyň talipleri Tomuska okuw tejribeliklerini geçýärler. Talip ýaşlaryň nazariýetde alan bilimlerini berkitmek üçin üçin institutyň tejribehannalaryny ähli mümkinçilikler dörediler. Döwlet Mehmet Azady adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny saglygyň baş waýlygy matly zihin bäýatleşigi geçirli. Bäýatleşiň bu tapgaryna saglyk, bagtyarlyk, dilçi we terjimeçi toparlar gatnaşyp, bagtyarlyk topary ýeňji bolmagy başardy. Ýeňjilere diplomlar gowşurly. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyny bilim, hemem sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň bilelikde guramagyna sport dostlugy we parahatçylygyň ilçi dawral maslahat geçirli. Wenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna edebin mertebämatly wagyn netigat çäresi geçirli.
Ahir Ulayet Sport we Ýaşar Teatry baş müdirligi Ahir Ulayet Ýaşar Urumly tarapyndan geçirilen masagda täsirli bilen tapawtlandy. Masagda çykyş edenler halkymyzyň bagtyarlyk hem eşreti durmuşy urny bir meşhur alady diýen hormatly prezident bilen ýyl ýurt bähwitli işleriniň mundan belegem üstünlükleri beselmegine arzu etdiler. Ahir Ulayet kärdeşler arkalaşyklaryň şeride Saraty tarap dinanlar we Saraty tarap Ýaşar Urumlyň guramagyny etrap medeni dünýä geçirilen masagda işin häsiýeti eý boldy. Ahir Ulayet Sağlyk Guraş Müdürlüğüniň guramagyny arasaçylyk saglygyň görewi adamdan geçirilen masagda çykyş edenler özüni, öýüni, daşdy görewi arasy saklamaň, halkymyzda has gadymdan beri putu berje edilip gelýän kadadyny, arasaçylygy, temizligi halkymyzyň aýratyn ünserýän bardaky gurrunlary giň orun berildi. Balkan Ulayet Polisiýa Müdürlüğüniň Ulayet Prokuraturasynyň Balkan şäherine uran masagda Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýaly başlanyp, ol aýratyn ähmiýeti eý boldy. Masagata Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýaly hemem sagdyn durmuş ýolgusyny wagt edýän çykyşlar masagyň özündizi. Welaýatyň bereket hemem magtumly tarap häkimlikleriniň, Demokratik Partiýa komissiyatlarynyň, kärdeşler arkaşyklary birleşmeleriniň, ýaş urumlarynyň guran masaгаtlary Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýaly başlanyp, ol täsirli bilen tapawtlandy. Masagatlarda ýurdumyň ähli ösüşleriniň sakatyny duran gahraman arkadamydan ýyl ýurt bähwetli belen tutumlary, baş kanuny bolan konstitusiýamy barada çykyşlar esasy orun tutdy. Türkmenbaşy şäher etrap häkimlikleriniň, Demokratik Partiýa komissiyatlarynyň, kärdeşler arkaşyklary birleşmeleriniň, ýaş urumlarynyň birlikde uramaklaryna geçirilen masagatlara täsirli bilen tapawtlandy. Ýokary işiňligi eý bolan bu şäherlerde ýurdumyň esasy kanunyny, konstitusiýamyda goşmaşylar we üýtgütmeler girmek baradaky alnyp barlayan işler hakyna buýsunçly söhbet edildi. Daşowul welaýatynyň Saparmara Türkmenbaşy könürgünç ruhy bilen aktyw taraplaryna geçirilen wagtny tegat şäherleri täsirli bilen tapawtlandy. Ony etrap häkimlikleri, dinanlar uramasynyň etrap bölümleri, kärdeşler arkaşyklarynyň etrap birleşmeleri, ýaş uramasynyň etrap gençleri birlikde guradylar. Daşow şäherindäki ýaşlar merkezine welaýatyň polisiýa müdürlüğiniň, welaýatyň sport we ýaşlar teatry baş müdürlüğiniň, jemgyçilik gurumlarynyň birlikde guramaklaryny wagtny tegat şäherete geçirildi. Masagata nesil saglygyny gorap saklamak, yaramaz enliklere garşy görüş alyp barmak, adamlary aýratyn ýaşlary ýurdumyzda amala aşyrylýan beýgi işlere gatnaşmagy işiň çekmek ýa-da derwäýt meseleler öz beýan tapdy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Daşow şäher komissiyasynyn hemem welaýat kitapxanasynyň birlikde guramaklaryny sagdyn bedeni, sagdyn ruh dili wagtanylan wagtny tegat şäherete işiň häsiýeti eý boldy. Türkmenistanyň Adalet ministriniň Lewap Ulayet Adalet bölüminiň Ulayet Polisiýa müdürlüğiniň, Demokratik we Agrar partiýalarynyň Ulayet komissiyatlarynyň hemem Türkmen Günnugry Ulayet gazetynyň redaksiýasynyň birlikde guramaklaryna geçirilen masagda baý many mazmuny eý boldy. Çerju, Kerki, Farab hemem darganaty etrap hadiýetleriniň, polisiýa bölümleriniň, Demokratik we Agrar partiýalarynyň etrap komissiyatlarynyň, kärdeşler arkaşyklarynyň etrap birleşmeleriniň, ýaş uramasynyň etrap gençleriniň hemem dinanlar bölümleriniň guramaklaryny arkada prezident bilen mukaddes ýürürleri bagtyar zamanamyda nesil terbiyesi, mukaddes däpdi surlamy barada wagtny tegat şäherete geçirildi. Lewap Ulayet maliýa iqtisad toplumynyň bulugunda zähmet çekýän işgärden gatnaşmaklaryny ýer saglygy, ýurt baýlygy diýen at bilen maksat geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylyk telekeşler birleşmesiniň hemem partiýasynyň Margulayet bölüminiň şeride partiýa komissiyasiniň guramagyna geçirilen wagtny tegat şäherete işiň häsiýeti eý boldy. Margulayet şäher kitaphanasy bilen Badram Alfadynaky döwlet şäher kitaphanasynyň arasynda teleköpür arkaly şäher kitaphanalarına bir taraplan waspa adydan gurulan masagda vilayet etrap şäher merkezi kitaphanalarynın şeride Mar şäheriniň orta mekdepleriniň kitaphanalarynyn kitaphanaçylary gatnaşdylar. Mar şäher içki eserler hasahanasyna Mar vilayet Sağlyk Guraş Müdürlüğiniň, vilayet onkologiýa hasahanasynyň hemem ýaş uramasynyň vilayet geňeşiniň birlikde guramaklaryny, arasaçylyk kadrlaryny dogry berje etmek hemem dogry iýmitlenme başlanyp, almamaly maksat geçirildi. Äder kunlarda giňerimde ýaňalýan sport bäsişleri işiň häsiýeti bilen ýapawtlanýar. Ýarşlaryň ýygylar geçirilmegi ýurdumyzda mehriban arkadamydan ýol başlaganda sport ulgamyny alnyp barlaýan ägurt işleň netijesi. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş universitetine geçirilen ýaşlar gadakly tarapdan häsiýetlendi. Ýaşlar beýokary komekleriniň talepleriniň sport babatda kämilleşýänlikleriniň aýdyn subutnamasyny öwürli. Halkara Atnaşyklary institutuna ýaýwanlandyrylan sport bäsişlerini işiň häsiýet mahsus boldy. Giňerimde ýaýwanlandyrylan sport bäsişlerini taýdan durmuş ýolgusyny beden terbiýany we sporty silmek hemem wagt etmek boýunça ýurdumyzda mehriban akademiyanyň ýol başlaryna amala aşyrylýan üstünlikli işler öz aýdyn beýany tapdy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň ýaşlar talip türgünleriň başlanyny kesitlemäge mümkinçilik berdi. Beýokary komeklerine sport bäsişleriniň ýygyderlik häsiýete geçirilmegi türgünleri tejribe toplamakda giň mümkinçilikler açýar.
Seytanlar Seýdadyň Naky Türkmen Döwlet Ma'lumçylyk Institutynyň sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen ýaşlar çekilişli häsiýete eýe boldy. Ýaşlar bu ýokary mektebine ustatlan kemale gelýäniňi äşkar etdi. Türkmenistan Ruhurentliň Mosadynyň ýurdadydan geçirilen ýaşlarda talipler özleriniň başlanıklaryny görkezdiler. Şeýle ýaşlar Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna da geçirilip, talip türgünleriň tejribe toplamaklaryna giň mümkinçilikler berdi. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ezber hemem ustat türgünniň kemale gelýäniň aýdyn sutnamasy. Hormatly prezidentimiň berkara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne saglygy sakasy bolan beden terbiýany we sport etdirmek, oňa ilat köpçüligini giňden çekmek babatda öňde goýan aýdyn wezipeleri Ahal welaýatyna da üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ahal welaýat sport we ýaşlar täzeti baş müdürlüğiniň şeýlede oň Akbuğda ýetirap bölüminiň guramoklaryna geçirilen ýaşlar munyň aýdyn sutnamasy boldy. Diýsen gyzykly özüne çekici ýagdaýda geçen ýaşlarda ýurdumyzda sağlam durmuş ýolgysynyň halkymyzyň günnelik ýaşaýyş durmuşyna barha mäkam ornaşýanyny ýene döwür ýoly görkezdi. Şeýle sport bäsleşikleri Balkan welaýatynyň sport we ýaşlar täzeti baş müdürlügi tarapyndan geçirildi. Olarda durly ýaşdaky türgenler öz başlanıklaryny görkezdiler. Daşady welaýatynyň sport we ýaşlar täzeti baş müdürlüginiň guramyna sportyň gerekli görüşi boýunça ýaş geçirildi. Ýaş çekilişli häsiýete eýe bolup, türgenler öz ustatlyklaryny görkezdiler. Liverpool sport we ýaşlar täzeti baş müdürlüginiň guramyna milli görüş boýunça welaýatyň birinjiligi geçirildi. Çekiliş geçen ýaşda bäsleşige has taýýarlykly gelen peýalwanlar ýeňji bolmagy başardylar. Mara welaýatyna sportyň güç görnüşi boýunça ýetginjek oglan ýylyň arasynda Türkmenistanyň çempionaty geçirilip, oňa ýurdumyzyň ähli welaýatlarinyň we Aşgabat şäherlerinden gelen türgenleriň uly topar gatnaşdy. Sport we ýaşlar täzeti ministrliginiň guramyna geçirilen bu sport ýaşyna türgenler özara bäsleşdiler. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň welaýatyny we paýtagtyny Aşgabatda 8-nji iýulda saat 20-den 9-njy iýulda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat bolunyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkan welaýatyna Adkem burtlyk howa urup demir alyk motordan teýdigi sekundy 94 metr etýän şemal uçar. Howa gijetine 25-30 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy. Kenary taraplaryna 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna Ad burtlyk howa urup demir alyk gündüzine teýdigi sekundy 8-13 metr etýän şemal uçar. Howa gijetine 21-26 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna açyk howa urup demir alyk gündüzine teýdigi sekundy 94 metr etýän şemal uçar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Liverpool welaýatyna açyk howa urup demir alyk gündüzine teýdigi sekundy 94 metr etýän şemal uçar. Howa gijetine 20-25 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowut welaýatyna Adkem burtlyk howa urup demir alyk gündüzine teýdigi sekundy 94 metr etýän şemal uçar. Howa gijetine 21-26 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda açyk howa urup demir alyk gündüzine teýdigi sekundy 9-11 metr etýän şemal uçar. Howa gijetine 23-25 gradus maýl gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdum boýunça iýul aýynyň 9-dyna magnetik hadisatynyň durnukly ýadyda saklanmagy başlanýar. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary repressiyony jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun edilýär.